Bugünkü temamız himiýanyň sapagy temasy oksilenme gaýtarylma reaksiýalary. Näme diýmek? Kısaça oksilenme näme, gaýtarylma näme? Şoň üstüne durup geçelim. Buna mysal üçin şu taýda men size mysal getirdim. Sink metaly noldan pluska gidipdir. Şu oksilenipdirmi, gaýtarylypdyrmy? Haçanla artsa oksilenme derejesi diýmek oksilenilmalar. Ýagny başgaça şu taýda men koordinata çyzgyndan gorkadym. Noldan 2 gidipdir. Ýagny sağ tarapa gitse näme diýe oksilenýär tapagy diýip. Şeýle men strelka bilen görkezýän sağ tarapa gitse metalymyz oksilenýär. Oň tersine çep tarapa gitse bizim metalymyz gaýtarylýar. Şaýda gaýtarylýar diýen bu da oksilenýär. Okka. Garat näme ekeni? Noldan 2 plusa gidipdir, näme edipdir? Oksilenipdir. Şu mysalymyzy görelim. Ikinji minus 2-den minus 4'e gidipdir. Şu taýda minus 2'miz şu, minus 4'ümizem şu. Haýsy tarapy gidipdir? Minus 2'den minus 4 çep tarapy gidipdir. Ýagny çep tarapy ise näme bolýar? Gaýtarylýar. Üçüncü mysalymyz 6 plusdan 3 plusa gidipdir. 6'ymyz ne 3, 4, 5, 6'ymyz şu taýda. 6'dan 3'e gaýdypdyr. Näme edipdir? İze gidipdir. Ýagny çepe gaýtarylypdyr. Dördüncümiz 2 minusdan 1 minusa gidipdir. Minus 2'miz şu. Minus 1'imiz hem şu. Haýsy tarapa gidipdir? Minus 2'den minus 1 sağ tarap. Men şu taýdan minus 2 şu. Başlaýan minus 1'e tarap. Sağ tarapa gidýän. Diýmek sağ tarapa gitse näme bolýar? Oksilenýär. Bunymyz oksilenipdir. Indi siz ýene de bir berk bilmeli zadyňyzyň biri şu elektron diýmek. Hormatly okuwçylar, şu elektron diýmek minus 2 diýmekdir. Ýagny 2 plusdan 2-ni aýyrýan 0. İki tarapynyň zaryadlary deň bolmalydyr reaksiýalarda. Ýarym reaksiýa bolsun, bir reaksiýa bolsun tapagy ýok, şonu ýatdan çykarma. Indi şunu göreli deňmike? Minus 2-den minus 2-ni aýyrsak näme bolýar? Minus 4 deň. 6'dan minus 3 aýyrýan şu 3 elektron diýmek bärde goşmaga seretmäň. Şu 3 elektron minus 3 diýmekdir. 6'dan 3 aýyrýan dendir 3. Bärde 1'den 1 aýyrýan minus 2. Bol kısaça oksilenmek näme, gaýtarylmak näme şulardan ibaret. Indiki sapagymyzda oksilenme gaýtarylma reaksiýasy has biraz çylşyrma görnüşi ýöne ädimmäden punkt edenmizde çylşyrma däl. Nädip şu oksilenme gaýtarylma reaksiýalaryny deňlemeli şoň üstüne durup geçeriz. Häzirlikçe sag bolun, saglykda görüşelim.